Türkmenistanyň hökümetiniň COVID-19 wirusy bilen bagly ýurtdaky karantin zonalary we şol ýerde saklanýan adamlaryň sany barada maglumat bermekden saklanýan wagtynda daşary ýurtlaryň ilçihanalary öz raýatlaryny Türkmenistana barmakdan saklanmaga çagyryp, olaryň karantine düşmeginiň ehtimallygyny duýdurýarlar. Şol wagtda Türkmenistanda kesellänleri anyklamak boýunça işler geçirilýär. Azatlyk radiosynyň mardaky habarçy transferlerine görä şu gün welaýatyň jemgyýetçilik ýerlerinde şol sanda demir ýol wagzallaryna adamlaryň gyzgyny barlanýar. Marda meselen wagzalyň gireliginde plasmas pistolet görnüşli gural bilen gyzgyny barlaýarlar. Ony adamlaryň maňlaýyna çak bilen 25-45 sm aralykdan çeneýärler diýip mardaky habarçymyz 11 martda habar berdi. Mundan öň azatlyň habarçylary käbir ýagdaýlarda şol sanda Türkmenabadyň aeroportunda adamlaryň gyzgynyň termometr bilen barlanýanlygyny habar beripdi. Häzirki wagtda ähli halkary uçarlar Türkmenistanyň gündogorundaky Türkmenabad şäherinde gonýar. Uçarlaryň ähli ýolagçylarynyň gyzgyny barlanýar. Şeýlede Türkmenabadda koronavirus bilen baglylykda gödökçülük astyna alynýan adamlaryň karantin zonalary ýerleşýär. Habarçylarymyzyň sözlerine görä soňky günlerde Türkmenabadyň ýokunç keseler hastahanasynyn ýanyndaky çadyr lageri bu ýere getirilýänleriň sanynyň köpölmegi sebäpli esli giňeldilipdir. Bu ýerde geçirilýän barlyklaryň wagty hem adamlaryň karantinde saklanýan wagt möhleti 28 güne çenli uzaldylypdyr. Şol bir wagtda şu günler Aşgabatda jemgyýetçilik transportynda araççylyk işleri güýçlendirilýär. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň maglumatyna görä Aşgabatda COVID-19 wirusynyň ýaýbanlanmagynyň öňüni almak maksady bilen şäher awtobuslary her gatnawyndan soň chlor bilen ýuwulýar. Köşi 8-nji mikroraýon awtokombinat parahat 7 trapçaty teke bazary we beýleki duralgylarda jemaat edaralaryň işärleri awtobuslarda etki we dezinfeksiýa serýişleri bilen oturuşlary, tutabaçlary we gapylary ýuwýarlar diýip neşir 10 martda habar berýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä 11 martda mugallimlere paýtaxtda orta mektepleriň karantine ýapylmagynyň ehtimallygy aýdylypdyr. Mektepleriň duşanbe günden başlap ýapylyp biljekdigini, emma goşmaça görkezmän garaşmalydygyny aýtdylar diýip habarçymyz paýtaxtyň mugallimlerine salgylanyp habar berýär. Onun sözlerine göre medisina maskalaryny dakynmak gadagançylygy hem ýene bir gedek nyktalypdyr. Şol bir wagtda habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň orta mekdepleriniň okuwçylary we olaryň enatalary özlerine karantin barada aýdylmanlygyny habar berdiler. Mundan başga habarçylarymyz ýurduň türmelerinde bendileriň ýanyna barmagyň gadagan edilenligini we diňe olaryň izinden eltilýän zatlaryň geçirilýänligini habar berdiler. Türkmen häkimetleri özleriniň alyp barýan bu çärelerini kommentirlemýärler. Şol bir wagtda Türkmenistany baranlaryň karantina salynýanlygyny daşary ýurtlaryň ilçihanalary hem habar berýärler. 2020-nji ýylyň 5-nji martyndan başlap Türkmenistana barýan ähli halkara reisler ýolagçylaryň hökmany barlygy hem analizleriň alynmagy üçin Türkmenabadyň aeroportuna gonýar. Ýolagçylar öz hasabyna içerki reis bilen Aşgabada uğradylýança netijelerin alynmagy üçin 10 sagatlyk şol ýerde saklanýar. Testiň pozitiv netije ýagdaýynda ýolagçy adamdan 14 günlük karantina salynýar diýilip Fransiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň 10 martda çap edilen maglumatynda aýdylýar. Şeýle bu maglumatda Türkmenistanda barlyk geçirilmeden daşary ýurtlaryň ýurtdan çykarylmagy bilen bagly wakalaryň bolandygy aýdylýar. Bu ýagdaýda şol çäreler güýjünde saklanýança Fransiýanyň raýatlaryna uly zerurlyk bolmasa eslendik saparlary ýatyrmagy nyktap maslahat berýäris diýilip ilçihananyň maglumatynda aýdylýar.